Bayram aly adynyň manysy we taryhy barada gaýtgaça maglumat. Nedir şanyň ölmegi bilen ezinde bir boşluk emele gelýär we Bayram Aly han nedir şanyň ýerine geçýär. Bu taýyn zatlara eýe bolan Bayram aly hanyň gözü dönüp halk bilen arasy bozulyp başlaýar. Bayram Aly han gajarlary agaly geden döwründe belli bir derejede salar saryk türkmenleri bilen hem hyzmatdaşlykda bolupdyr. Bayram aly adyny dakylmanyň sebäbi bular iki dogan eken, Bayram we Aly. Bular Murgap derýasyny ýapyp bent gurmak üçin uly, dykyz, türkmeniň öýü ýaly, gamışy geçýäniň çöpri bilen togalap bent gurýarlar we bu wagtda aldy bu togalanyň gamışly çöpri bent üçin derýä indirýän wagtlary togalanan gamışyň aşagynda galyp aradan çykýar. Bayram bundan soň öz doganyň adyny göterjek diýip adynyň ýerine Aly adyny goşup Bayram aly adyny alýar. Bayram Aly han öz ýaşan döwründe Merw adyny aýryp bu topraklara Bayram Aly adyny goýýar. Şamrat Velnamin 1780-86-njy ýyllarda mara iki ýerek ýürüýüş edýär we bu ýürüýüşiň netijesinde Bayram aly han aradan çykýar. Marinfo, täzeliklerden we täsil maglumatlardan habarly bolmak üçin bizi bilen galyň.